Balkan vilayetinin büdjet edaralary öz işgärleriniň dekabr aýy üçin zähmet haklarynyň onu götürmeslerini mecburi pul tutup Gurbanuly Berdimuhammedow adyna haýyr-sahawat gadnasynyň hasabyna geçirmegi meýilleşdirýär. Edara kärhanalaryň ýolbaşçylary degişli maliýe serişdeleri bilen Türkmenistanyň Palestin halkyna iwirleýän ynsanperwer ýardymlary goşant goşulýanyny aýdýar. Ýolbaşçylar eýýäm işgärlerden olaryň öz islegleri bilen meýletin ýagdaýda Palestin çağalaryna haýyr-sahawat kömegini iýerýänlikleri barada dilhati ýazdyryp alýarlar. Diýip Balkanly bir büdjet işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň prezident Serdar Berdimuhammedow 8-nji noýabrda Gurbanuly Berdimuhammedow adyna haýyr-sahawat gadnasynyň adynyň Palestinanyň halkyna ynsanperwerlik kömegini iýermek barada buýruga gol çekdi. Bu ýardamlaryň derman we saglygy goraýyş maksatly serişdelerden, dokma we azyk önümlerinden hemde beýlik haritlardan barat boljokdugy aýdyldy. Balkanda haýyr-sahawatyň ýetdiňýäni aýdylýan maliýe serişdeleriniň mejburi tutulmagy büdjet işgärlerine garşylyk döredýär. Ýöne edara ýolbaşçylary ýokardan berilen tapşyrygyň berk berjaý edilmegini talap edýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan Medeniýet pudawynyň işgärleri özleriniň aýlyk haklarynyň 1800 manat meşberini bolanyny aýdýarlar. Olar öz aýlyklarynyň 30 hem maşgala eklemäge ýetmeýändigini aýdýarlar. Mundan öňki fevral aýynda Balkan vilayatynyň medeniýet işgärleri Türkiýede bolan ýer tartykynlarynyň ýa-ni Türkmenistanyň Türkiýe iwerilen ynsanperwer ýardymlary goşant goşmak üçin Gurbanuly Berdimuhammedowyň haýyr-sahawat gadnasyna pul geçirmäge mejbur edildiler. Türkmenistanyň 20 meçberli haýyr-sahawat işleri soňky ýyllarda tas diňe Gurbanuly Berdimuhammedow adyna haýyr-sahawat gadnasynyň üstü bilen amal edilýär. Uruşlardan ýa-da TV harasatlardan ejdir çekýän daşary ýurt döwletlerine iwirleýän ynsanperwer ýardamlar Gurbanuly Berdimuhammedow gadnasy tarapyndan guramalaşdyrylýar. Öz başlyk ýyry haýyr-sahawat işlerine goşulmaga tinanşan raýatlar köplen çäklendirmeleri seze bar edilýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy Günbatar Türkmenistanyň fevral aýynda ýer tartykynlaryny ejdir çeken Türkiýe ynsanperwer ýardam iwirmäge tinanşan onuň gowrak gruply telekeçiniň öz başlyk ýardamlarynyň häkimetler tarapyndan öňüniň alynanyny habar berýär. Türkmenistana döwlet ýetirligindäki edara kärhanalaryň işgärlerinden dürli bahanalar bilen ýygyderli görnüşde pul toplanýar. Edara kärhanalarda prezidentiň portretini çalışmak, şygarlary çalışmak, tebigaty goramak we tigir satyn almak ýaly bahanalar ýolbaşçylar tarapyndan büdjet işgärlerinden pul toplanylmagyny esas bolup bilýär. Şeýle tapşyryklardan we mejburi kampaniýalardan boyun gaçyrýan işgärler köplenç halatda haýwatlary we gorkuzmalary sedebar edilýärler. Hamas jeňçileriniň 7-nji oktýabrda Israila hüjüm edip 1400'den gowrak parahat ýaşaýjyny öldürmeginiň hemde 200'den gowrak adamy zamun almagynyň ýa-ni Israil döwleti Gaza zolugyna goşuny girdi. Hamas tarapyndan dolandyrylýan Gazanyň saglyk ministrligi Israiliň hüjümlerine müňlerçe asuda Palestinalynyň şol sany aýarlaryň we çagalaryň öldürilendigini aýdýar. Hamas, ABŞ we Ýewropa Birleşigi tarapyndan terror gurmasy edip kesgitdilen töweşiji topar bolup durýar. Türkmenistanyň daşary işler ministrligi ýakyn günde ordak soňky çakmyşlyklar boýunça beýanat bermedi. Döwlet ýetirligine köpçüliklerini habar berişleri işleri uruşlary agdamaýar. Mundan öňki oktýabryň ahyrlaryna türkmen meçhitlerine toýlarda we sadakalarda mollalar we ýaşullar ýylaty Palestinalylaryň hatyrasyna sadaka bermäge çagyryş edipdi. Biradyň 27-nji oktýabrda Mariýanyň Gurbanuly Haj meçhidiniň mollasy dünýäniň dürli künjegine uruşlaryň dowam edýändigini ünsü çekip juma namazyny okumaga baran adamlary daşary döwletlerde okuyan ýa işleýän çağalaryny gödäwçiligi güýçlendirmäge çagyrdy.